السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. Gelli Müslümanların aydı kurbanı. Gelli Müslümanların aydı kurbanı. İlim kutlu olsun aydı kurbanın. Çalar vacip olan Tanrı fermanı. İlim kutlu olsun aydı kurbanın. Gelecek deyip içeriğini kak yerler. Ayet gelecek deyip içeriğini kak yerler. Mihmallara dürlü nığmet dök yerler. Hoş yüz bilen mılgıraşıp bak yerler. İlim kutlu olsun aydı kurbanın. Milletimiz 3 gün kokun paylayar. Milletimiz 3 gün kokun paylayar. Öyün öyün komşulara aylayar. Yüreklerde mehabbeti caylayar. İlim kutlu olsun aydı kurbanın. Tanrım berdi salim beden canını. Tanrım berdi salim beden canını. Aytta gelip arttı kadam sanını. Soğutlaşıp dök şirin kanını. Soğutlaşıp dök şirini kanını. İlim kutlu olsun aydı kurbanın. Davar sığır gamiş diye çalın yer. Ayt qabadi ayak üstü kalın yer. Kucak kucak iyiymişler alın yer. İlim kutlu olsun aydı kurbanın. Dök yürekten henglep yatan kinani. Dök yürekten henglep yatan kinani. Salim sakla iman öyün sinani. Konak gelse öňlerine koynani. İlim kutlu olsun aydı kurbanın. Konak diyen mihman gelse. Türkmençede konak gelse. Arassalap içi daşı päg edip. Arassalap içi daşı päg edip. Kalpları ağlalıktan ağ edip. Görüplik bakillik barın yok edip. İlim kutlu olsun aydı kurbanın. Girin aytta hakkın rahmet bağına. Girin aytta hakkın rahmet bağına. Etinden paylığın fakir yoğuna. İlim kabul olsun aydı kurbanın. Medresemizin müdiri olan Ustad Halit Kurban ağın takdirin. İydi kurban barıda koşan avadan koştussa din dünyası abat bu. O kurban aydı hemmeğinde mübarek bolsun. İnniki illerde Hudaý Taala sağlık, salamatlık, yurt parahatlık, vatan emniyetlik, nimet bolçuluk milletimizin ve husus ulamalarımızın ağzı birliği bilen Hudaý Taala yetirsin canında. Çarşamba gün inşallah kurbanlık, şeşembe günü Arafa günü ýaly 9-njy gün bir hafta ejadamyz bilen tefsirimiz goýar. Tamam kurbanlygyň daşyndan içinden bolýan gürrüňleri inşallah ederiz. Kurbanlygyň elbette iýtlerde, cum'alarda İbrahim ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam, İsmail can, Hacer selamullahi aleyha kan gurrunlaryň hükmen eşitsensiňiz hemmemiz yetik bilýändirsin. Betertip uğrasak kurbanlyk biz Türkmenliň resminde kurbanlyk Kurban aýynyň 10-njy günden başlaýar. Kurban aýy girenden ta kurbanlyk bolýança 10 gün bolýar. Kurbanlyk 10-njy gün boljak bolsa, Kurban aýynyň başyndan kurbanlygyna 10 gün bolýar. Maňa eýýamul aşr diýerler. Kitapda mahsus 10 gün diýer. Haýsy 10 gün? 10 gün belli jol Kurban aýynyň başyndan ta kurbanlyk gelýänçe. Şu mahalla şu 10 gün içinde elbette
Qurbanlyga amadyklykdan çürüýüm bolmaly. Başga üllerden tesbihiňi, ibadatyňy, halka ýakşylygyny, gowluňy, hytmetiňi çe merdüme, çe dine, çe Hudaýa arttırmaly şekilli. İbn Jarud diye bir alimliň miri molla wagtymyzda şerigim menen bile molla şerik diýil iki dersler bir bolsa. Şerigim menen bile arapla zemille bile barýadym bir odal ähet gelip helak bolan milletin owaň çetinden. Malky Meskunide ýöne dargap batan owa odal ähet gelin. Oham şowunny 9-njy günde erti gurbalyk boljak, nişlekde şemme onuň gurruny. Bir ýüzüge todally, börtük, narahat, bir formraga, gelişiksidiraga bir adam gördük. Maňa salam berdik. Bir eşitmäşik bol öz işi bilen barýa. Ama men aýtdym diye, ýanky iki şerigiň biri aýtdyň, özüň iblis dälsiň ha? Şeytan nädir sen aýtan? Onda men şeytan etdi. Onu ptada nämet ýan. Arafa güni 9-njy güni Hudaý Taala rahmetini kän dökdi ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Gaty narahat bolup durýanşaňa gelip şu owa ki odal günahkar bolan saňla Hudaý Taala biler helak etdi. Inni şu owany özep göwnüm hoş edip otinlikdir. Ine 9-njy gün gurbanlykdan bir gün önçäkden elbette gurban 9-njy gün şeýle faziletli gün. Emma wagyn şükretmeli, hamd etmeli. Türkmen heýwer dine gaýym asil türkmen bolup bilse şolardan bolupdyr. Bir de elhamdülillah iftihar etýär türkmenligimizde. Şayetde bir näçe dostlardan badyr, bir näçelerden türkmenligine narahat. Kaşke Munihli bolan bolsady, kaşke or Parisli bolan bolsady, kaşke Washingtonly bolan bolsady diýip öz ýanyna narahat bolup getip beren we Hudaý olara tawfik bersin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tahadu tahabbu diýär. Ey ummatym bir-biriňize hediye berişiň, muhabbetiniz artar diýipdir. Biz türkmenliň arasynda şu hadisten iktibas edip 10-njy 10 günne sogaplydyk-da gurbanlykdan 3 güne önçe 7-nji gün, 10-njy gün kokun paýlamagy durýarlar. Mahsus ýetgün gurbanlykdan önçe 3 günläp biri-birine kokun paýlamaly. Gurbanlykda da paýlajaklar, bir zat ýaga daglap öý-öý berýärler. 2 dänemeden çürem deslap gysa gurbanlyk talaýagyň tasir kän aýtýa, jaize güni, bahşeş umumi güni, afu güni, ganimet bolsa günan geçilmeli güni. Gurbanlyk gelmäke bir bişirip bir zat iý bereýin, hemsabe hemsaýa öý-öý iý bereýin, taýinki bir wagt biri-birimize kine kuduret galan bolagamasyn. Ya tarap menden narahat bolan bolagamasyn. Oham gurbanlyk gelse, sen gaýgysyja biri-biriň men kepleşik bermeli bolýan. Şol lemeden çürem gurbanlyk gelende gaýgysyz biri-birimize aýlanar ýanyp, Gurban aýdyň mübarek bolsun, inniki-ýyllere saglyk bilen ýeter, Hudaý bolmaklyk bilen, agdy birlik bilen, ýurt paratlyk bilen gaýgysyz baryp dua edip öwülüp geler ýanyp, sen oňa baryp o saňa geler ýaly gurbanlykdan 3 gün önçäkden başlapdyrlar. Birde şon 10 günüň içi sadaka berseň sowap eken, oň içine de sen girýäňda. Bula gurbanlyk gelmäke, gurbanlykdan 3 gün önçäk bolýan zatlardan yeni bir bärde vicdanen, ensafen, elbette şer'an negiriye biz oğlullah ya ayal oğlum bir belli meliratlar var, bir ameli etmeli zatlar var. Yorgunluğa göre ayak uzat diye bir Türkmen bir daha da diye. Şundan havasımızı cem etmeli. Gurbanlyk gelýär, ýit gelýär. Zenanala şundan öz adamsylarynyň ýagdaýlaryndan habarlary bolsun. Şerik zindigidir.
Ya bir hemmemiz öz dädimizin ýagdaýyndan habarymyz bar. Elhamdülillah Necip Türkmen hemme dädele Hudaýa şükür bary bolandan sonam gaýgyrjak zatlar ýok. Elhamdülillah. Öz olan uşagyna özüne bahil bolup döýmän duran zatlar ýok. Gaty hawasymy jeme deýliň. Denanala, gyýdy oglanlar, erkek oglanlar öz dädelemizden çüreyim, ýa-da öz erlerinden çüreyim, adamlarından çüreyim. Beter agramyny bermesinler. Ayal oglan bir gow bilmeli zady ba. Bustan-ı Saadiyede baby kanaatda bir gow hikaye getirýär. Men bir näçe beýtini okuýayn, bir näçesini ýöne türkmençesini aýdaýly. Bir garyp hanawada anaň daýawdygyny. Ol garyp hanawada waqan garyplyk basyp tuqa şu taada öz adamsyny, öz ärini göwüllük berip duran, şerik bolup duran, derdiniň diň ýartyny öz arkasyna alyp duran bir zinane gerek, aýallygan gerek. Iki däne garyp ärhili ýaşap bäli biriň o garyp hanawadan oguljugy bolupdyr. Yeki tefli dendan beraberdi bu. Peder serbe fikret furu berdi bu. Oglanjyk inni dişat çykarp barýan. Hay näjire bolar kam, bida iwiç gerek bolar, maňda bida diş çykyp barýar diýipdir. Kemen nanu bergaz kojar emes, murowwet ne başet ki bogzar emes. Bu men maňa iwiçki ýerden getireň. Eger iwiçki bermetemdi bu insaniýet de, murowwet de gelişmeýänler nähemesem kan diýip zeýrenmäge oturypdyr. Ço biçare goft niger tazen u çe merdane goft. Tavanast ahir Khudavand ruz ki ruzi risanet tu çendin mesuz. Gördü ya Sa'di aleyhirrahme o biçare fakir öz şeriki zindagiti öz zinanatyny şikefe aýdanna zinanaty näme aýtýar? Niger tazen u çe merdane goft. O zinanyna şakar edip bir merdane kif aýtýar. Tavanast ahir Khudavand ruz Hudaý baki diýipdir. Anki dendan dehet nan dehet diş veren bokurdogu deşen can veren Hudaý nanny berer ahim. Sen bijiri ýanp görme diýipdir. Bir adam öz kargerini işledip tuqa ensafly adam. Bir kul satyn alsa şonu iyi biçkete aç goýup bilenak. Halygyny äjre emestin. Onu aç goýdun. Sen Hudaýa ýalbar, Hudaý bilen bol, Hudaýyň öz bar ahim diýeni işişi. Hudaý zenanaň etýäni işişi. Niku zatyga aýtdy bir niku hoy. Gaty aýallyk bolan hawaslaryny jem etmeli şi hikayeta. Niku zatyga aýtdy bir niku hoy. Erersen bul ajyp munqade ýeşoy. Bir gow takwa zenanaň biri başga bir arasda Hudaý zenanaga aýdypdyr. Sen nagat äriňe kan mutyg bolýan diýipdir. Bitir äriň hytmatyny bolýan. Bärki soraýan adam, soraýan zenana da arasda takwa adam. O bitir hatta naşy äriniň gullukçysy bolýan. Näme diýse çeşim. Onda o takwa zenany näme jogap beripdir soralýan. Diýdi kastym meniň Taňrym rezasy. Bitir bu ortada er muttaasy. İki itaat müyesserdir bir işte. Neçik süýnmey boyun emreylemişde. Bitir jalyp jogap beripdir. Onu o zenany aýdypdyr, menen nipdir. Ermiň diýennesem Hudaýda hoş bolýar diýipdir. Hem ermiň göwnüni alýan diýipdir. Hem Hudaý Taalaň rezaýatyny alýan diýipdir. Mena Hudaýdan çirim şey diýip diýipdir. Ine olakon jogapy. Kan elhamdülillah aýallylardan ba çyndan adamlaryň ýagdaýlaryny gözäp, iýişigden tut, eginmaşdan tut, gapçanykdan tut, pahyr ýagdaýyna wara getiripdir, sesin çykarman ýagdaýyndan da habar bar. Bolar. Oňşar. Hudaý Taala bir gün ýetirer, sabr etmelidir. Şeytan waqan Hudaýydan anışlar. Sofalla ýarişanyň ýene bir awadan beýtler we okuýmak şady ýerli. Sofalla ýarişan adamlara bir tapşyrgy berýär, erki adamlara. O da öýlenen bolsa. Eger bar alganynyň ýaxşy hali, diýme hatyn, digil diniň kemali. Bir wagt öýlenen bolsaň, zinanaň da sen ýagdaýyň gözleýän bolsa, oňa zinany diýýaňa. Hoş olsan bilmete bihude yerini, sücük lafy bile şad etse erni.
hoşabahal ol denane ki bihude yere gidenak bir fücdillerine zol adamsının rızayetini alıp gelip ya. Eğer 10 yıl öýünne bolmasa üýünü çıkmaz ani aydarga bir gün. 10 yıllarda öýünne bolmasa näme getirmedin? Açlıktan öldük de hiç tat görmedik de diýip aýtmaz diýipdir. Aýtsa da hey bir edep bilen una yok maslahat näme? Şizrekler gidip awadallyk ben aýdar sesin çıkarmar ýoksa diýipdir. Indi bir wagt kynçylykda bolsa näme der şo denana? Sırın faş eylemez gerqamda bolsun. Eger tank bolsa aýdar bolsa bolsun. Öz adamsy bilen öz arasynda bir sirri zatlary bar da. Beter horlukda geçirip bäle, meselen fakyrlykda, kynçylykda geçirip bäle. Muny hiç kim ýanyna aýtmar, basyrar. Ey wara öz ýanyň muhtaçdygyny bildirmer. Eger tank bolsa aýdar bolsa bolsun. Kynna bolsa bolsa bolsun. Eger zannyň munundyk bolsa haşdy, ani bilgil bir dünýäniň beheşdi. Eger dinanaňda şijire häsletli, şijire ahlakly bolýan bolsa, onu bilgil bir dünýäň beheşdidir. Başga hiç zat diýip görme. Dinana da diýme ona, hele de diýme, o bir dünýäň beheşdi diniň kemalylyk gezipdir. Wakan aýan logollum çyndan hawaslaryny jem etmeli. Adam zıwadır. Erkek dogollary gözýän bolsa erkek dogollary bardyr. Ya bir näçe qyýly we öz dädileri we oglonly we özümiz we dädilerimizin ýagdaýlaryndan habardar bolup ýorgunymyza göräje aýak uzatmak, gurbanlyk gelmäke, ýit gelmäke, toý gelmäke gaty bellemen zatlymyzdandyr. Emma gelelin gurbanlyga Resulullah sallallahu aleyhi we sellem mübarek öz sözlerinden ýatdaş etdik men ta türkmençesine aýdar. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem aýdypdyr. Ey ummatym, şeýle damagyň çalaňda damak kan dökülenni yere kaçmaka bir saniye, şayet 7 saniyede derru dökülüp kaçıya, yere dökülmeka Hudaý Taalaň kabul dergahyna dökülýändir. Ohum yere dökülýändir diýip aýtýar. Bir bet şeýle bolýan bolsa, damak çalaňyzy hoş ýagdaý bilen çalaň. Bir qaramat boýnuňyzda baýanak näjire bolar kam ganimet bolsa boýnuňa düşürmejek bolup, ýok beýtmelle. Waqan ni'meti ilahi özüňi biçmeli gönenip ýenedi. Yine de Resulullah'ın sözü qurbanlyk damak çalınsa ben ne beýle mehriban Hudaý Taala. Sen beýtýä boýnuňa wajib etýä. Qurbanlyk damak çalmaly, özüňde iýip içmeli. Her küýsünden çyryň bir sogap bolup durmaly. Bir de bu Resulullah'ın Hazreti Bibi Fatıma öz jiger guşesi qyýry öýünnemiş Resulullah'ın qurbanlyk gün. Ona ey Fatıma git öz öýüňe bar qurbanlygyň şahyt bol ýanyna dur diýipdir. Sen evvelin qatre damanna sen günah geçilecek deyiptir. Hazreti Bibi Fatıma radıyallahu anha aytır, ya Resulallah, şu fakat biz ehli beyt, biz senin içeriğin bizden çürüyüm ya hemme musulmanlardan çürüyüm mi deyiptir. Resulullah näme deyiptir? Kale sallallahu aleyhi ve sellem, bellena velil mu'minine amme. Bir hadiste de bellena velil muslimin. Biz ehli beyt ve tamamen musulmanlar. Her kim kelimeye şehadet aydıp da musulman olup da maksalyan olup da hemme günahlar afu olacak deyiptir. Bir de Resulullah'ın sözü. Yine bu sözlerinden 2 tane şert koyuptur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytýar, bir adam qurbanlyk çalsa 2 zat bilen. Bir özü hoş bolup qurbanlyk çalypdy, hiç gaýgysyn etmäni Hudaýymyň buýrugy öz içeriğim bilen saglyk bilen nesip etsin hoş ýürek bilen damak çalsa bir. İkincisi de muhtasiben li udhiyeti, damak çalanna sogap niyet bilen çalsa deyipdir. Muhim zata. Halkynkydan kem bolmaýyn, oğlan uşağım narahat bolmasyn, ya zenanam narahat bolmasyn, ya menne nämeden ýok bizire bolmasyn. Muhtasiben li udhiyeti, Hudaý üçin şundan sogap tama edip, waqan ihsasat bilen damak çalmaly. Bir İbrahim peýgamber ýadyna salmaly damak çalypdy ukan. Ol goçy beripdir. İnşallah işte tekbir taşıyan için kıyıcık görürün nedir? Şol sünnet bolup gelipdir, Resulullah da sünnet bolupdir gelipdir. Şumal sana da sağlık bilen nesip edipdi. Hoş bolup bir de sogap umid bilen damak çalmaly. Kanet lehu hijaben minen nar. Eger şey dip çalsa, şu damagy, çalmasy, qany, ot bilen şol adamyň arasynda perde bolar. Ot bilen şol adamyň arasynda çirmez dipdi. Ol kon nimet. Ahirki hadisde tahdid bilen Resulullah aýtýar, bir adam kudreti bağ bolsa
wajib bolsa damakda çalmasa fala yahzur musallana bizim eýtgamyda gelmesin diýipdir. Namaza gelmesin damak çalmajak bolsa diýipdir. Şu hadis bilen Hazreti İmam Azam bizim merce taklidimiz görer gözümüz Ebu Hanife Nu'man ibn Sabit wajib diýip ýa-da. Wajib şeraýata wajib diýip ýa Qurbanlyk. 3 gün Qurban aýynyň biri çarşamba gün, perşembe gün, cuma gün, ikinin namaz wagty geçip gün ýaşaýança wagt bada. Bir däne çalsanda, iki däne çalsanda, üç däne çalsanda, 100 däne çalsanda, 1000 däne çalsanda 3 güniň içinde damak çalmalar. Qurban aý şäherde bolsaň, ýit namaz okuýandan hükmen soňra bolmaly. Namazdan soňra ta 3-nji gün ýaşaýançadyr. Hanafi mezhepde öz mezhebimizin gurrundawy. Müslüman muqim bolmaly, muqim şmal musafir bolmaly da ýöne muqimligi asli bolmany watan iqamet de bolsa onda wajib diýip aýtdy. Meselem şundan ben derep bassy gelipde watan iqamet niýet etdirer, niýetini muallimmiş 3 aýlap ştada gezjek. Niýetini alypdyr. Onda da wajib bolup çeçen şu taýda musafir de. 2 däne watan mady, watan asli we watan iqamet ba. Watan asliýetinde bolmany, watan iqametde gelip berenne bolsa, watan iqamet diýeni bir ýerde 15 gün bolmagy ýüregini öwürse, watan iqamet bolýar şol adama. Cumada wajib, ýitde wajib, Qurbanlyk da öz wajydy şerait bolýan bolsa şol adama wajib da musafirlikden çykýar ol adam. Emma musafiretde bolsa, onda Qurbanlyk wajib bolmaýar. Gerçi dara adamda bolsa miqdary nisabyda eýesi bolmaly. Nisab 20 misal qyzyl, faqat qyzyldan hesap etsek. Halis şyk 20 misal qyzyl bolsa bir. Ýene bir nisabda şeriatda 140 misal kumuş. Şunu belli amal 140 misal kumuş bolsa 2 däne bolly. Mesela bir näse dostumlar diýip bırak onu näde aýtdy diýip 140 000 tümän bolsa diýip, bir ol diýip 120 000 tümän diýip, bir aýtdy 180 000 tümän diýip. Ýol kumuşdan sonra işine göre. Daqiq öz etminanyňyz ba adamdan sonra kumuşyň misaly näçe? Şmal täzekde soramdy 1000 tümän diýdiler. 140 misal bolsa 140 000 tümän bolýar, 150 000 euro bolýar. Tamam 150 000 tümänlik kumuş bolsa ya pulu bolsa ya da esasy gelsek, esasyň gurruna hajat eskin kan doňymyz düşünmeýär diýerler. Ýahçal, ýaşap duran öýüň, keçäň, haliň işlep duranyň öýüň esasy mihman gelende çykarýanyň özüň ýa-da öz işiňden çyryp minip gelýän wesilen işlep beren taksiň bilatlardan daşgary hesap etmeli. Bilatlardan daşgary sen malyň 20 misal qyzyl ýa-da 140 misal kümüşüň mikdaryna barjak bolsa, Hudaýa şükür maňa şu nemet berdi diýip de damak çalmaly. Özüňde gönel biýiçmeli, sadaka bermeli, şojary Qurbanlyň emesine giýirýärdi. Bir wagtda sualymyz baň bolsa, Qurbanlykdan çyryp nahyrına çyry inşallah gurrundaýdyr. İnşallah ahyr wagtda ýokarky tabaga çykar, ahun näderinde bir näse bilen oturar, näme sualyňyz bolsa inşallah şu taýda eder. Bilen aýtyp geçelini. Ondan sonra Qurbanlyk qysgarak edip aýdyn, çaljak heýwanymyz ayıplardan salim bolmaly. Bir näçe eýipleri sanar. Näme diýip Qurbanlyk beýle gaýym tutulupdyr? Meselen gözi köýer bolmaly. Bir göz köýerde bolsa dogry, iki göz köýerde bolsa, şu aýyplardan salim bolmaly. Eger ähmiýet berilmeýän bolsa, agsakrakmy goý Qurbanlyga, göz köýrekmi goý Qurbanlyga, onu bir aýdar. Emerekmi hawa Qurbanlyga şeýitde azişden gaçjak. Näme bir haýsy bir ardarrak, haýsy bir ejizrak, haýsy bir däli ya defek ya şoňa meýleş näme bolýarmysa bu Qurbanlyga tekmille edip şeýle boljak, ama erzişden gaçjak. Ondan çyryp aýyplardan salim bolmaly. Näme forma aýyplardan? Şahy dewuk bolsa ziýany ýok. Megeringe dewuk bolup kellesine ziýan maryp magzyny baran bolsa zol wurnup durýar. Bir näçe heýwanla sagyrly şah dewlenden sonra zol bir forma bolip du şojere bolsa dogry diýär. Ýöne tekijlik dewlen bolsa şahy ziýany ýok. Näjere ziýany ýok? O duýan görýän de kitabyň öýle aýtýan. Duýan şahy ýok dogry akyň diýär. Gasagyryň da şahy ýok bolsa ziýany ýokda. Bir göz köýer bolsun, iki göz köýer bolsun, bilede dogry diýär. Agsak bolsa, sen idip gaýdaňda öýri ýürüp başarjak bolsa damak çalynýan ýere gaşyn. Ýatagyny gelip biljek bolsa sen iýdeňde, munda dogry bolýar. Gerçi agsak da bolsa, lenge pa da bolsa, ýöne ýürüp gaýdyp bilmejek bolsa agsaklygyňdan munda damak çalyp bolmaýar. Kulagy kesik bolsa,
Qurgu ketik bolsa bilkulli ýa-da hilqatan qulagy ýok bolsa, şon jamalyna ziýany bar, bir de dogry bolmaýar. Ýöne hilqatan qulagy kişi çyk bolup duran bolsa, goýundan, sygyrdan bilen ziýany ýok. Hilqatan qulagy kiçi bolsa ziýany ýok, hilqatan qulagy ýok bolsa munna dogry bolmaýar. Alhasil şey, göz quloq quruqda şunu gözlemeli. Eger kesileni, ayrılani yeksevomdan kärräk giden bolsa, şo qurbanlyga yaramayar. Qulagyny görmeli, mesela kesilip dur da qulagy. Şon andazasyny almaly, salym qulagy. Yeksevomdan kärräk kesilen bolsa qurbanlyga yaramayar. Faqat yeksevom bolup duran bolsa ya onu emma gözün gurruňy beter zayıf gözü. Näzire biljek kitabyň aýtýany. Bir däne salym sygyry ajygdyrmaly, ýaxşy iň bermeli. Bir de ýan gözü zayıf sygyryňy. Hom gözü zayıf sygyryňy meselen 400 metrden ot sallap goýmaly, iň goýmaly görer ýany. Görmeýe 300 metre getirmeli. Görmeýe 200'de, görmeýe 100'e gelenini görýär. Muňa billik 100'e gelenini gördü. Gözü salymy aç goýup muny 400 metreden goýsak, 400 metreden görjek bolsa, men gözüň zayıflygy yeksevomdan etek gaçypdyr, betmen dogry däl bolýar. Şizretip bilmeli. Salym göz bilen göz görüp bilmeýäni, ony öz gözüniň andazasyny, emma kulakda eşitmekde, kulakda şu kesigli andaz, emma gözde görmek andazasy bilen. Ondan sonra diýişi ýok bolsa, diýişi ýok, eger otlap başarýan bolsa, iýmine otlamagyna ziýan. Diýişi ýok bolup otlap bilmeýän bolsa, beter de dawarlarda, o diýiş bilen alýar, sygyrda dili bilen otlaýar. Am dawarlarda beterde. Diýişi ýok bolup bir iýmine ziýan berip, horlanyp emetip barýan bolsa da dogry. Dili kesikde şeýle. Dili kesik dawarda şeýle, emma sygyrda dil kesik bolsa dogry. Şon sygyr dili bilen otlaýar, goýun diýişi bilen otlaýan bolmaly. Däli bolsa, defek bolsa, otur bolsa, eger semiz etigany bitin bolsa dogry, ýoksa iýminden çyrym diýen, iýbiçikinden çyrym, iýminden çyrym diýen boljak bolsa, onda dogry dädi. Burun kesikde bolsa, eger etigan bitin bolsa dogry dädi, gelşiginden ýok bolansa. Emma bir näçe heýwanlar bar, faqat çör, telek şonu ýele, başlat iýip çanak, oňa arapla cellalet diýerler. Onu eger diýen bolsa qurbanlykda maksaljak, qurbanlykdan 40 gün önce arasdaja iýim berip gelmeli. Şonu tesfiliýe etinden çyrym. Fiqh kitaplarynda aýtýany. Sygyr bolsa, ýakşan arasda iýim berip saklamaly. Dogry bolsa 10 güllep bilen qurbanlykdan çyrym. Emma bärde hukmlary qurbanlykdan daşgary, meselen tawuk çüýçäň emedi tawuk dagy 3 gün saklamaly. Zol telege ýamyzy başlat iýmeýän bolsa, 3 güllep hop sertçe ýanak kişenrak emedi bolsa, onu bir güllep arasda iýim bersen salim bolýar diýerler. Ýani şu mahallan tawugyň gurrun bolup duran aýdyl bu galamun ýa-da ulqon horoz, ulqon bu galamu qurbanlyk günü bir dowr şabat ýakan onda maksalmak dogry däldir. Ol mekruh kitap halym ýagan. Bejusilen etýän işdi. Biz şol ýanky halat Qur'anyň tahyryň goşdyna geçýänek diýe gämiş sygyr bir de dowrly bolmaly. Ondan bäri bolmaýar. Beter hor bolsa, onda sygyr altatýarlyk o bilýär. Hor bolup sinkünne ýilik ýok boljak bolsa, beter horlukdan onda ola da bolmaýar. Derdi ýok da bolsa ýöne hor bolup. Goýun bolsun, geçi bolsun, iki däne emjegi bolýar, şoň biri ýok bolsa, çe hilgaten ýok bolsun, çe afet bilen birdat bilen kesilen bolsun. Biri salym, biri kesilipdir, dogry däl. Şol kullan öýde iki däne emjegi bolmaly dogrylan, biri aýrylsa dogry. Emma sygyrda diýede 4 emjek bolansaň biri kesileni bilen ziýany ýokda. Toklu bolsa damak çalmadan çüreyim. Bir aşın bellemeli, ýaşyny 1 ýyl bitin bolmaly. Eger 6 aýda bolsa dogry arap jeda' diýip aýtýar. Ýöne 1 ýaş aldan içine göwe berende fark etmejek bolsa şonda dogryda. Emjeg edilýän formasyna da. Iki dänen biri ýok bolsa dogryda, iki salym bolsa dogryda. Inni bir gatyr bellemeli adamyz başda. Kän dogrylamaz. Şaýatda mutassibany bir näçe molla çarrap dogrylamazda gatyr gözler, Hudaýda baýy gözler. Bir garyba iki däne düşýänmiş, ogurlansa iki däne bolýamy. Bir biderek bir gurrunla we gowy hawasymy jam edeýin inşallah munna gowy. Kitabyň aýtýan aýdar. Şi aýpla
Şuma halka sanan ayıplamadı. Qurbanlıktan çirim doğru bolmayan ayıpla fark etmeye. Çe satın alanına ayıplı olsun qurbanlığa yaramaya. Çe alandan sonram ayıplı olsun yine de yaramaya. Birce yerde ayıplananın ziyanı yok. Bay garip den haftada. Meselen alıptır heyvanı salımcak. Oğam getiriye damaq çalacak qottuqa vurniye ya göz kör bolya ya ayağı döwülya o jerde istirari bolya şo vur damaq çalacak wagtyn getiriye kan şo talarda vurnup bir zat bolsa onu ayıbını innep görmeli däl. Ondan sonra bir däne diýdik. Çe şo wagt ayıplı bolsun, çe sonra ayıplı bolsun. Baý adam çürin. Atba kudreti ba adamdan çürim alsa şuurun. Emme boyunna wajib däl. Fakir adam alanna salim bolupdyr. Soňram da ayıplansa işgali yok. Şoň özüň damak çalmaly. Dara adam, baý adam tekrar edeýin. Boyunna wajib adam satın alsa, o da soňram ayıply bolsa izine öwürmeli. O saklasa ýöne başgasyny almaly. Qurbanlygynyň çym salimini almaly. Emme alanna salimmiş özü fakir adam boyunna wajibde adam menne çalaýyn diýip alypdyr, inne ayıply bolsa şon çalamaly, bedelini almak gerek ya. Bir, nämeden çirim? Şon boyunna wajibde adam qurbanlyk meselesini düşünjek bolsak, ştaýyn düşünmeli. Boyunna wajibde adam bir zat alsa, meselen bir dowar alyp gaýdypdyr, fakir adam boyunna wajib bolmayan adam, hudy şoň aýynjagy taýin bolýar, başga zat der. Emme boyunna wajib adam alyp gelýän zady hudy şoň öýdi wajibde. Her näme çalmaqlady bir däne çalmaly. Emme boyunna wajibde adam intihab edip alandan soň hudy şoň öýdi. Egerini şu ayıply bolsa da çalamaly. Bir wagt ogurlanasa, baý bolsa taýinde de hulasa çalmaly, ogurlanıpdyr, ýene bir däne almaly. Emme fakirmişlikde alan adam inni gaýta almak lazım da bir däne ally. O da taýin bolly. Hatmen şonu çalmaly, o da ogurlandy hiç ýok bolýar. Biz näme wurrundy bolmalaham? Fakir adam ogurlansa iki çalmaly diýerler. Kän şu wurrun. Baý adam ogurlansa birini çalmaly. Şuwa wurrun be. Baý adam ogurlansa hükmen ýerine bir däne baý diýeni wajib bolýar-na. Şeriat baý diýip ýani. Fakir adam ayıply bolsa şonu çalmaly. Eger ogurlak bolagasa yerine aýylmak lazım däl. Ýöne birje bir bellemeli görürüňmi? Fakir alsa taýin bolýar diýdik. Ştaýyn nämet ýa? Bir däne fakir adam dowar alypdyr. Bir de ogurlanypdyr. Aya lazımmy gaýta almak? Lazım ade. Gaýta ýene de alýa, almasyn agym. Olar şeriat almaly diýip duran agym. Gaýta ýene de alýa. Inni gaýta alan ýene taýin bollaha. Olal qızda taflasa inni ikisini çalmaly. Fakat ştada şu wurrun gelýär. Şon evvelki de satyn alansaň taýin bolly delini gowy düşünmeli. Evvelkin satyn alansaň taýin bolly ogurlany hiçi almak gerekkädi. İkincisini alsa ýene taýin bolly alanjasy. Inni şu taýda da evvelkisi de taflasa ikisini damak çalmaly fakir adam. Şu taýy bilen başga ýerlerini iştiba edip gaçyşdyrýarlar. Emme odal boyunna wajib baý adam bolsa, boyunna wajib bolsa, bir däne alypdyr, ogurlanıpdyr, gaýta alýar. Öňküde tafıl. No, emme fakir bolsa odal almaly, alasa fakat şoň öz jazyny çalmaly. Başga zatda aýyply bolsun, şonu çalamaly. Ogurlansa da boyunna wajibde gow belläliň şi. Ýene de bir dogullamyň arasynda bir şeriatda bolmayan gurrun edilýär, känne sorully. Aýyrlan adamyň ýerinden damak çalmak nähili? Damak çalmak dogurdygy bittifak ähli sünnet dogurdat. Sowaby da aýyrlan adamy Allah kabul etdiginden bariýa. Özüňde iyi biçip öz gurbanlygyny ýal edamaly bir. O hem şu sual etýärler. Bir aýyrlan adamyň ýerinden damak çaljak bolsaň gurbanlykdan bir gün önçek bolmaly ýa iki gün önçek bolmaly diýip görüm. Onu gurbanlyk bolmar ahymat. Qurbanlykda bolmaly. Çe dir adamyň tarapyndan bolsun, çe aýyrlan adamyň tarapyndan bolsun. Qurban aýyň onundan märi bolsa, bärde ýöne sadakadan çirin damak çalınmaly. O qurbanlygy soragat ýaly. Aýyrlan adam ýa bärki fark etmeýär, hemmesi şol qurbanlyk güni bolmaly. Ondan bir gün önçek diýen gurrun ýokda. To başga inşallah sualymyz erkim piş gelen bolsa, onu soňra ýokary çykyp tataşarsa. Emma derin gurrunu
Men ba'a cilde udhiyeti fela udhiyete. Resulullah aytya, bir adam qurbanlygyň derisin satsa, o qurbanlyk bitin qurbanlyk bolmaz diýip aytya. Satmaýlyň şeriatyň öz berýän ýoly bar. Ya özüň şondan bir içmek tikinmeli, özüň istifade edämeli. Bay garyp bol fark etmeýär. Bir ýol özüň şondan istifade edip başarýan. İç çıkarmanjyk öz elinden. İkincisi şo bilen satmanjyk käse dekmek çalışyp başarýan. Bir hemişegi helak bolmaýan zat, ben iyi bir zat däl. Helak etmänjik özünden istifade bolýan käse dekmek de günahkarlyk däl, etmeli işin biri. Üçüncü ýolla şoňa özüni sadaka bermekde. Bir wagtda satylasa derini hükmen inne sadaka vermeli. İnnis mung pulunu içmek alaryn, ya mung pulunu käse dekmek alaryn bolmaýar. O satmaqa gurrungy. Satmaqa şoň özünden içmek tikinse, ya satmaqa şoň özüni käse dekmek bilen çalışsa, ziýany ýok. Ýoksa da deme sadakamız bolup galar, özüni sadaka vermeli. Satyp pulunu berjek diýsеңde, satyp da pulunu bermeli. Bu zamanda da mollalyň bu çözünden çyryp her kim öz berjek ýeri berjek ýerinde, mollalardan şimdi ýani ýygnalýar-da, ýani ýada bari. İnşallah soramız olsa biz soramı emedelim. Çin'den oğlan çıkıyor. O ne oluyor? O inşallah Ziyanı var mı yani? Yok ziyanı yok. O gurrun var. Hop yine bir katı bellemeli adımız kassaba bölüp beriye şoň özünden bermäliň doğullum. Ekseren şu kassaba dersin berip göberýärler. Kassaba ya damak çalyp berene özünden bermäjik, belki öz jüýümizden pul jadyn bereliň. O qurbanlyga birine kirey ya bir zat ondan çyryp istifada etmäliň. Hop bir de damak çalýan qurbanlygyň hukmy, kassabyň hukmy özüne bermäliň ondan. Dogry däller. Emma ülen gurrungy katı bellemeli adımız. Meselen 7 nefer bir sığırda ortak bolupdyrlar. Şerik. Sonra satyn alypdyrlar, baham satyn alypdyrlar. Hulasy 7 nefer bir sığırda üle şeriginde. Bir dosyň biri mundan çykakana öz paýyny başga kişi satjak bolýar. Dogry däldir ülen satmak. Nämeden çyryp dogry dä? Şon henil bir zady sen eliňe alan agahym. Mamulan gurrungy Hanafi mezhepde birmeli, ine İslam menki diýmeli, men neşin satýan diýmeli. Bir, bes kesmäken, kesilmäke dogry däl, öz üle paýyny satmak, fesh edip başarýaňa, olar aljak diýipsiň. Inni başga şey berjekde, ýok sen başarmaýaňyň. İzine urmel, fesh etmeli, men çykdym üleden diýmeli. Ol adam kime satsa satar. Bir urrun, hop, emma ikinji urrun, aya kesenden soňra satyp bolýarmy? Kesenden soňra da bolmaýar. Damak çalyny, gan odal dökülli. Meselen 7 nefer olup alıptırlar, bir çıkıptır kenara. Damak çalınıya 7 bölünüye de 6 nefere bölünüyor. Hayli de bir bölük et yatıyor. Hay bir ülenma kim alacak deyse bir doğru olmuyor. Damak çalınmaka, şu damak çalınanına niyetinin içinde giyirmeli. O ülenma, mesela 20 kilo et alacak deyse o kasaptan alan. Ben hiç vakti fark etmiyor. Qaim belli aylin. Ülen bir kalıptır, o menki bir tane yetmeyenli deyip alsan, yani et alan adam oluyor, kurvallık bolmayandır. Bes üleni damak çalıngdan sonra bölüngden sonra da üle satmak bolmaýar. Maka sen satın alından sonra da çon kabiz bolmansan, täwil almak, eliň almak bolmansan, eliň alanda hama dogry diýdi. Almakaň da dogry diýdi. Sen näme etmeli başga kişi satjak boldun, aga mene fesh etdim, çykdym kenara. Indi başga kişi gelip şerik bolar. Niýabetde dogry, dostumyz, agymyz misafirette gelip beremişdik, işlep beremişdik, ya bir yer demişdik. O men tarafından bir dänen çal, sen naib etýänlik bir ýerine aýtsa, o da damak çalsa hiç ziýany ýok damyňda. Ondan sonra da bölümizde gazafen milen ne bilen çen menen bölmelden hey bir daqiq bölýänçi hawasyny jem edip teredi bilen emetmeli. Bir wagtda beter daqiqlykdan gorksaňyz da şol kelle başagyndan derisinden aýagyna her bir bölügin bir ýerini oklasaň, ben bir ayak oňa, bir kelle oňa, bir deri oňa etseň, bir emelikten beter daqiqlykdan çykarýar ziýany ýok da, gowluň orada ýol berýär sana. 7 bölýän geti, birine bir ayak, oňa bir ayak dersiz etseň, beter daqiq bölmäniň men ziýany ýok bolýar. Emma muharramat, dogry zatlar, kullen qurbanlyk, gaýry qurbanlyk bir heýwanyň näçe zadyny diýip bilýär. İza zakkayta şatan fakulha siwa 7 fafihinna alwabalu. Bir heýwanyň dawaryň damagyny çalsaň,
7 zadından taşgarisin iyaga 7 zatda günah vardır diýip aýtdy. Günahı var. Safaun thumma khaun thumma gaynun ve dalun thumma miman ve dalu. Bir fe, bir he, bir gayn, bir dal, ikisi mim, bir de zal dipdir. Remiz ve naysiptir. Ferci yani made bolsa öwili ikisi doğurda hayede doğurda qaym bellemelerimiz dostlarım. Kendi dostlar soruyor şu mekruh mu haram mı şu diye. O mekruh olan näme yeni doğurda araqim. Şu haram bolmasa bolacak. Şim qaym bellemeli nämeden çüreyim? Kendi dostlarımız sormaya haram diyene mekruh diýsen iýje kawa. Hop. Mekruh şam mekruhlugda tahrime bolýar. Mekruh tahrime bolanna aýa mekruhny ip bolýarmy? Mekruhny ip bolmaýar araqim. Hop biz mekruh bilen haramyň näme farky bolmaly onda? Bula bir ýerde gerek bolýarsaňa ştaýyn gowy belläýin. Sen ajyljak bolupdyň, iztirari ýerde. Bir aýanky mekruh bolup duran meselen haýawa, bir de ýanky haram maslyk bar. Sen ştaýda mekruhny ýamal. Heni haramy barmaly. Öljek bolup batyňda başda ýyp içmäge zat ýok. Heni mekruh bilen oňuşmaly. Mekruh ýok bolsa onu sen harama baramaly. Näinki bäde gezip beren ýerinde mekruh bolsa halal laki. Mekruh tahrima odalla aýtdyk. Imartgany qabygyny aýranda akjawr muşemmejik badyr. Mekruh tahrima bilen haramyň arasy ýöne urşujylyk atjykdyr. Ýöne bardyjyk. Heýwer ýaqyn. Ondan üçin Abu Hanifa gulqon şagirdiniň biri mekruh bilen haramyň farky ýok diýär. Mekruh zat haramdyr, haram zat mekruhdur diýip aýtýar. Kitapda aýtýar, günäň kiçiligini gözleme, kime günä edýärsiň şonu gözle diýär. Elhamdülillah halal arasaja hiç bir ziyany ýok. Arasy ýerler känne. Vitaminli yer hemme yerde behterin emeler ba. Kelläň eti gerekmi, ýilik gerekmi, et gerekmi? Biz gaýrat edeliň, ýankyny iýjege de berip bermäň, özümiz de ýyp bermäliň şonu. Äper köwre laşgalle bilen. Günäň kiçiligini gözleme, kime günä etýän şonu gözle diýär. Bir de şolyan mekruh mi diýen dostlamaz, 2 däne mekruh, 3 däne mekruh, 3 däne bolmaly. Oňjak günäň kändisiň sen helak eder diýär Rasulullah. Oňjak günä de iş berse o da uly günä bolarda. 2 mekruh işte o da haram qati bol, haram bolup düşerdi. Biz emeden ýanky beterde kän dostlamyz soruya ýan haýan gurruňyny onu iýme we günäsi bar dostlam. Gulistani Saadide bellig ma aleyk fe illem yaqbalu ma aleyk diýär. Sen boýundakyny eşittir, kabul etmesele sana näme? Ahmet eşittirmek, şana ýemek günäsi bar. Mekruhda tahrime, haram mennekin farky ýok. Onu ýeňil tutsaň da öýde bir biderkay mekruh bolsa diýen ýok am diýmek o kesin öýdi. Günäni ýeňil tutduğun bolýar. O da bir gelişmeýän zatlardan. Näme etjek bir bölek eti ýeňden hem iýmeňden o da dogry bolan sonra. Sana kamil sen manewiýatyňa, ilmiňa, irfanyňa ya meselen sen emäňe biýliň ondan nutfe öňmeli o oglana zady kollen ziýarly zatda. Emma it kullerde bir etmeli işlemen qysaraga edeýin. Awwalana 9-njy gün seşemmeň erti namaz başlamyzdan. Erti namazyň ýerinden gaýrat edeýin. Şu namazyň hiç gaýryndan hemişe de galmaly. Tekbir taşryk jemaat bilen bahamay edeýin. Seşemmeň hemişe şilekden şiýliň seşembe düşdüde. Qurban aýyň 9-ny erti namazyň şäherde bolsa, özde muqim bolsa, erki adamlaryň dinanasyna gaty aýtmak sünneti muakkede. Namaz farz okullum. Allahu ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Üç baham aýtmalyda. Haçan etseli 9 aýdar, 10 aýdar, 11 aýdar, 12 aýdar, 13-nji gün Qurbanlyň 4-nji gün ikindi namazda da aýdyp, o ham tekbir taşryk bilen hoşlaşmaly bolýar. Kollen 23 namazda aýdylmaly. Bellecek de bolsa Rasulullah peýgamberlik berilenden 40 ýaşyndan ta dünýeden geçýänçe 23 ýyllap. Şonu bellämler şoň menen bir. 23 namazda ýankyny aýtmak sünnetde. Emma öýde ýeke öňde okuydyk. Ýa dinanala wajib ýa sünnet däl, namazdan soňra aýsyla ýöne sogaby bar. Bellämallydymyz. Giýje galsak mescide jemaata ýetişmän gelsek, bir rekede ýetişmän, 2 rekede ýetişmän, onu da aýtmak sünnetdir. Jemaate gelip öýlenden soňra şony mesbuk bolsak, bir reket giýje galsak da bir wagtda jemaat okyp dugak imam ýadyndan çyksa, imam goýasa da sen ýerinden gygyryp ýada beri getmeli. Cemaatdan daşgary, erki adamlaryň cemaatyndan daşgary da mustahab diýdik da. Etseň sowabyňma etmäňiň men günäsi ýok da. Tekbir taşrygyňa mesleşi Ibrahim peýamber İsmail janyň damagyny çaljak bolup duqa buyruk gelip, şonda Jibril ferişte
Zabardap qaydan yerinin biri şonu howlugyp Allahu ekber diýip ýokardan goşalyp gelýär qyýgyrtyrdy. İbrahim peýgamber bir ýokarsyny gözler ýaňda. İbrahim peýgamber görse Hudaý Taala goşy berdir. La ilahe illallah wallahu ekber. Hiç Hudaý ma'budy ber haqqy ýokdur. Magar fakat Hudaý Taala wadyr we Allah da ulaqandyr. İsmail janna yatan ýerinde Allahu ekber we lillahil hamd. Hudaý ulaqandyr. Şükür Hudaýa. Men muti' boldum. Hudaýa itaatimi ýerine ýetirdim. Hudaý Taala da bir däne de iyi berip dipdirdi. Görüňe. Emma Qur'anlykda ýolly var ýakan ýanky tekbir gata etmeliýän bir gurrunglemiz bar. Bir näçe dostlarymyza iştiwa düşündirler. Nämäni? Hop Hanefi mezhepde aýtýar, Qur'anlyga bar ýakan gata etmeli. Allahu ekber, la ilahe illallah wallahu ekber we lillahil hamd. Omşini bu form düşünmeli. 20-30 nefer bolup bir tezahürat etýän ýa-ni elin galdyrşyp ýa-şoňa meňdeş ýa belengu goýup ýa bizire diýdigide. Kendi oğlumda iştiwa düşünýärleşini. Biziň aralarymyzda ýok, biz gyçyga gitmeýär. Ýa bir näçele, meselem şunu ejra etjek bolup 3 wetli ojra urunda. Jahr diýdigi, gataýtnan diýdigi, isma gaýry gaptymda keşder ýa. Ýöne aýdylyň baryançaq sünnetdir. Sünnet gaýym sünnetlerden tam musalla öwrülip gelýär lazım diye aýsak sowabymyz aýtmanymyz bilen ziýany ýok. Ýolda barýaka sataşan adamy bolan gurruna çyk bolmy. Dost tekbirimiz aýdyky diýilen Allahu ekber, la ilahe illallah wallahu ekber we lillahil hamd diýipde ta baryançaq aýdylyň dostlar. Ham biz elhamdülillah şemal 304 nefer bolwaty ser dostlarymyň ýanyna barýaka özümiz ejraý edip de amel etdi gapdyrymyz zakat aýtsak ýuwaş inşallah resmi sünneti ki bizim aramızda inşallah gaýym bolardy. Emma ýanky formanda üç qyýyrmak ýa-bir belengu öwde goýup näçe bir ýerine qyýrşmak diýen gurrun ýok dostlar. Emma Qur'anlykda it gelip özümiz barada ýene bir bellemel lazymyz Qur'an şory men şory kellämi süstür nuru diýip köňel aýtýan amaly Qur'anlyk gün musalla uramaqa gusl etýärler. Naga türkmen olalken edebinden çirim zahmet çekýär. Men Qur'an şory Qur'andan sen suwa çyk bolýan. Hudaýa kellämi süstür nuru meni nura gaşyn qarqydy war sünneti bitirýän Resulullah'ın ýolunu bitirýän meni nura wary men nipde şeýle dogany çağalara öwretýänmişlikde da. İblis mel'un Qur'anlyk gün ýanqyal narahat bolup duran. Tamam iblisle şeytanla daşnap näme narahat bolýan. Dün Qur'anlykdan bir gün önçek arafa ony. Bun tamam bahşişi umumi. Tamaklaryny çaljaklar, namazlaryny okuýjaklar, tamam günäler afu boljak. Näme sekkam. Onda her Qur'anlykda ýygy fitir bolsun, ýygy Qur'an tamam leşkerini aýtjak. Başardyňyzdan lezzeti çörüňeşdiriň, şahwani zatlary çörüňeşdiriň, başardyňyzdan araga bir elin uzatjak bolan. Bir barıp da bir hoşluk ýanyk hiç kim ýadyna düşenek bir islami hoşluga hakim bol. Şeytanyň berýän waswasesinden engar Qur'anlyk gelende şow bolsa gözlemeli ýanyk, film bolsa kulak asmaly ýanyk, gözlemeli ýanyk, üç gözlemeli ýanyk, mihman geline kökezmeli ýa beýtmäliň dostlar. Bir çyndan Qur'anlyk bolsun. Leysel ve innemen ait limen tejahhaza lil qubur. Asli idimiz islami id. Asli idimiz günämiz dökülip de Hudaý Taala'nın ýanyna iman menen awry bilen barmakdyr. Qur'anlyk güllerde ulqon sogaplar damak sallyk günäden nöküllik gaýtadan ýene-de garalyp başlamalyň. Qur'anlyk güllerine, id güllerine ýanky zatlara barmalyň. Öz zenanylymyz we zenanyly we oglan uşagyna we gelýän mihmanlary we gowja diýip halallyk ýeme bilen gezi bermerler. Ya meselen zenanyly hijab barada waswasa etmek, dar koýnak giymek ya yırtık yol giymek katı günahlardır. Hey wara hawas jam etmeler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeytan adam men düşmanımdır. Welew inki namaz okuýsun, hac etsin, arada tutsun, näme etsin men o men dinimiň düşmandyr. Şonça denanly gaýym bilagaň diýipdir. Hey wara gaty kepa. Besnäme etmeli biziň doga kan etmeli dostum. Dinimiz, dünýämiz hey wara rahatlykda ýaşap berendir saşma. Başga tamam musulmanlar dünýäniň ýüzüne gözek görüň. Çiğni görsen tamam internetten habar alsan siz musulmandan bizim ýagdaýymyz gözlemeýäňiz diýip durlar. Çinne tamam kommunist diýip berdiler. Qur'an okuýjak bolsak Qur'anyň daşy ruznama diýilýän, ruznama okuýp duran ýanyk şeýdi Qur'an okuýp durmaly. Her kim görse ruznama okuýp duran kadimler şu zamanda bolup duranlar.
Elhamdülillah yerine getirip namazı öğrenip başarıyat, Kur'an'ı öğrenip başarıyat, ahkamı öğrenip başarıyat. Vağın 3 milikten nimet-i ilahi demi. Kadrini bileylin Hudaý Taala kan şakir boleylin. Şükür nimet et efzun konet. Ey bendem nimetimiň kadrini bilseniz artdyrar nipdir. Küfr nimet eskefet birun murat. Nimetiň kadrini bileylin elmizden gidamat. Yani o belli o tesbih de var. Bir ayan Allahu Ekber var. Bir de bir hadis-i şerif var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayettir. Subhanallahi ve bihamdi. Subhanallahi ve bihamdi. Fakat sadece. Subhanallahi ve bihamdi. Üçüydük bir adam aydıp da tamam ötellen ruhunu bahşettim deyte kabrın nurlu olmağından çerim olaqan kömektir deyip durdu. Yine bir bellemeli adamı öz doğan arnaşımın arasını kepleşmeyen olsak özümüz sulh değilin. Yok özümüz haberimiz ban olsa iki Müslüman doğanımız kepleşmeyen dönem olsa aralarını düzülecek boleylin. 2 kilometre yürüymeli olsa yürü, bir meriz ayadet ettiptir Resulullah. 4 kilometre piyade gitmeli olsa git, 2 neferin arasını sulh ettir deyiptir Resulullah. Başarsan sulh ettirecek bol. Seyyid Nazar Ağa'nın tahliyerin bir koşusu var 2 beyt. İyi de kurbanına gezivan hayru ihsan eylesem. Ilmi kudup barçalarını ehli Kur'an eylesem. Hacılarga koşulup çıksam Arafat dağına, misli İsmail kebi canımını kurban eylesem. Gezmeli dostum, gezmek diyene mani koymayın. Bir Türkmenin resmide İslami resim, kitabın aytiyan resmi. Doğanlarınışımız, hemsayamız, taniyamız, barıp olukun duayı hayret kaytmalı. Vağın mehabbet getiriyede. O bide gelenek men olara varmayan. Men olara varmayan, orada bide gelmeye şey deyip ketilip var ya. 2 doğan, dayegen, çıkan, olar näçe wagt bilegeden, hewle havasymyz cem edeýin, bir-birimizde bar şeýleň ayalla gollamda edebi, tamam şuunaty islamiň riayet edip öz erkek dogulary bilen, ýa-da adamsylary bilen gowjudip islami zatlary riayet edip ketdiler. Şol sowaby kamil bolup durar ýani. Bir de baran yerimizde dua etmeli, ýa-da Gurbanyň mübarek bolsun, çalan damaklyň kabul bolsun, indikilere saglyk bilen ýetersin diýipdi. Ýene de şoň bellemeli adamyz maturli, maşili, mızahım dağı bola gamaylin, qata havasımız cem olsun. Şun talayağın tahdir etti. Hayrun nas men yenfa'un nas, şerrun nas men yedurrun nas. Adamdan teleketi adamlara ziyan yetirýändir. Hey dostlarım, qatı bellemel zata. Müslümanlara eziyet bir adam berýän bolsa, mızahım bolýan bolsa, ahir demde agdyna kelime-i şehadet gelmesi qiyindir diýip Hey oğlu qon kepa. Ahir demde kelime-i şehadet gelmesi qiyindir diýip Çağı va, qarry va, yatanma, turanma, 5-6 nefer olup bir taksi derbes edip de berdin da pulunu. Awylna set israf kıyamatda jogap bermeli pula. Näme dönçürim? Barynlam zeftin ahyn qyýyrtmaly, el çarpyşyp ýene de gelmeli. Bir azyk fikir etmeli. Hiçbir zerre peýdady ýok. Özden bu kadar adamlara, bu kadar qarrydan, kiçiden, uludan näzire hoş gedilip berene mızahımda bolmalyda. Hewre havasymyz cem edeýin. Mey buhur minber besuzan ateşen der Ka'bezen sakene butxany başy merdumazary mekonnidir. Çon sen menen benden arasyndadyr. Bet duada edagaty işin aýtdy. Gurfullah bermeli. Hudaý tur berdir, maşin berdir. Wagyn şükretmeli, ýerine ýetirip gerek ýerine minip, gerek ýerinden gelende düşüp, hoja diýip Hudaýa şükür edip geri bermeli. Hop biri-birimizde de mehabbetli olmaly. Oğlanyň şokyny dädesine, erhele biri-birine, ata-oğul biri-birine başarından mehabbet köklemeli. Bir de tamam zatlarda hemme zatlarına, maturda, maşinda, iýbiçkide, hop Hudaý Taala nimet biran beripdir diýip israf edämaýlyn. Kan ýerlerde meselen miwaň ýarty, naharyň ýarty, biradyň ýarty, musulman adamyň agyndan galan şifa diýäki. Onu integrat emelen, onu bir itiyen ýanyk, heýwan ýanyk nahardan galanny aşgaldany dükamaýlyn. Hey were havasymyz cem bolsun. Bir de ahirki bir bellemelerimiz bir suallarda göre tekbir taşrikte ýa-ni sünnet diýip aýtyp durun, dogullygyň bir ýadawiýeti wajib. Aýdyşyda hak tekbir taşrik her namazdan soňra aýtmak wajib zatlardan da sünnetden bir derece güýçli bolup düşýär. Eid-i fitr bolsun, eid-i qurban bolsun dostlarym, kan meselen quda boljak, quda bolan inni bir-birine emetjek, ya aýtlygy berýär, ya bir ýalygy berjek, ya bir ýüzük takjak, gurbanlyk bahanasy bilen, eid bahanasy bilen. Şta dor bellemeli zatlamaz wa. Beter de zenanlyk, beter aýallyk bolmaly. Awwelana başardyklarynyň islami tutmaly, gurbanlygyň hormatyny gaçyragamaly däldir. Hey were edebiňi, gelşiňi, berhordyňy, baham jelese tutuşyňy
kitabın aýtýan formasynda bolmaly. Bir. İkincisi de aňyrdan gelýän zady gowluk bilen, ýaxşylyk bilen, çyndan mehabbet bilen kabul etmeli. Tarap ýagdaýyna görä zat getirýär. Öýüň eýetinden az tapylýaby. Bir zat geljekmişdik. Ya bir zat gelipdir. Hemsaye gelýär. Mahzy eziýet bermeden çirim. İyi beren zady şimi diýip. Hawasy cem etmeli zatdyra. Yani näme? O 1 kilo kızıl yiversin tamam, bir şemşe tela yiversin. Näme feydasy var sonra mehabbet bolmajak bolsa? Alyňa degirmeli, mübarek bolsun nemel, gowlat demel, agdyňyz bir bolsun nemel. Hop gyýdy bolýarmysa gyýdyň agdy bir bolsun, ogulýarmysa ogulyň agdy bir bolsun, hoşbaht bolsun. Biziň de ogul gyýdymyza nesip etsin, tamam musulmanlara nesip etsin. O gowdugan edip gaýtmaly. Yani näme barp eziýet bermeli. Mesela beterde tarap zayıfrakmıştık ya şoňa meňdeşmişdik. Hem saýa barya näme getirjek? Kän atan mesela. Evveline boy azat bolsun. O başardığından iyi verdi. Esen başardıkça iyi vermeyendir. Bakilmiştik taraf. Bir tane ardancak iyi zadi vermeyendir. O kefbarda ne diyip vermeli değil. İyi veren işimi näme qurbanlyk güni iki musulman dogonun arasynda degirjek bolýatyň. İki tane kuda boljak bolup turanyň arasynda degirjek boldyň. Eger sen kefin menen arada degagasa Hudaýa näme jogap bermeli? Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün dostu bilen barýamy almaly bolupdyrlar. Çölle. Am bir da açyk ýakypdyrlar. Ol dağın üstünden bir çoban ýortyk gelipdir. Mihman mısınız hawa? Onu Hazreti Ömer radıyallahu anh bu çoban imtihan edýändir. Hudaýy däme. Dost bir dawaryň birini getir daman çalaýly ur kebab edýäli diýipdir. Onu o çoban aýdypdyr. Wa agam daý myň eýesi bar diýipdir. Bu eýesine möjega gitdi diýýär diýipdir. Çoban näme diýipdir? Feynallah. Hudaýa näme jogap bereýin men diýipdir. Doğru men şimal qaranqy ýerde, akşam arada 3 nefer bolup otýar. Tamam salatym şey diýsem, erbabym da inanar. Feynallah, Hudaýa näme jogap bereýin diýipdir. Aýaly oglum gaty habardar bolmaly. Hen Hudaý, hen iman, hen wujdan, hen insaf. Näme jogap bermeli Hudaý Taala? Beter aýaly oglumyň arasynda bijire gurrunkan, gaýrat etmeli. Aralarynyň mehabbetini köpetjek bolmaly, hayır doga etmeli, begendirmeli. Ay, goly gowalanyň ziýany ýok, mehabbet hoşbaht bolsunlar. O näme emesi var, kän zat getiripdir mehabbeti bolmajak bolsa, gow köple beren aýtmalylar. Gaty bir de bellemeli zatlamadyr. Olada evvela çekinmeli, edan bolsakda tövbe deýiň. Ve tubu ilallahi jemi'an eyyuhel mu'minun la'allakum tuflihun. Ey musulmanlar, hemmeňiz tövbe edin, tövbe etseňiz piruz bolarsyňyz diýe gönünersiňiz diýe Rasulullah Hudaý tebarek we taala 18-nji parada Sure-i Nur'da. Abinni soragymyz bolsa inşallah ýokarky tabaga çykar. Tefsir abidi gerek dostlamaly. Hükmenle alın şmal ajab olja. İnşallah haly diýşan gaýta listjalar ýene gerek dogallamada getirip berersiýär haly diýşan. Ewdäki heftede dostlamyzdan aýtdy bir tohary. Ewdäki hefte tefsiri goýsak gowuljak diýdi, bir gelip başarmaýar. Bir kelasdan qalmasa qow diýdiler, onda bolýa diýmeletdik. Ewdäki hefte inşallah gurbanlyk barjak ýerimiz, gezjek ýerimiz qow edip ýene-de inşallah tefsirimiziň izini alyp giderdi. Nesiýe satyn alynsa ziýany ýok. Odal pulun berip goýsaň da soňra pulun berseň de dostlarymyz sorap edipdir. Men odal ýatdaş geçipdim, bäbit bolun galypdyr. Hop inşallah başa soraglarymyz bolsa, başa dogalamy guýmak durmaýlar. Soraglar adam ýokary çykar. Men ýarmada ýoldaş bir tane ahun nädireden almaly bolýan. Hop ýankylardan tanaýly. Ýanky sanalarynda atla boli, birde mäz boli, gotde, birde dökülen kan boli, birde mesaneti, birde merare ödi, birde belki ner emelende aletide. Şila doğurda ondan başlap doğur diýip aýtýarlar. Hop ötüllüň ruh şat bolar ýagny bir alham 3 kul huvallahu okuýalyň. Allahumma hemmen ruhun şad etsin. Meriz dogallamyza Hudaý Taala şifaý acil bersin janyňda. Hudaý kuwat bersin, saklaýarlara da Hudaý kuwat. Meriz gapdyrnaky da meriz. Hudaý hemmesine kuwat bersin janyňda. Allahumma amin. Hemme dogallamyň gurbanlygy benahwa ahsan Hudaý formasyny bitirewersin janyňda. Hudaý Taala hemmemizden kabul etsin. Allahumma amin. Hudaý ihlasymyzy artdyrsyn. Allahumma amin. Hudaý üçin etsin. Allahumma amin. Allahumma amin. Ötüllüň ruh şat bolsun janyňda. Tamam müşkiller hal bolsun musulmanlar. Allahumma amin. Allahumma amin. Bi rahmetike ya rahman. Hudaý dualar kabul etsin. Meriyle şifaýa acil bersin. Hudaý kuwat bersin.